Şahlanş döwrüniň häzirki güneçenli iň köp territoriýasyny ýitiren ýurtlar haýsylar? Mongoliýa imperiýasy meýdany iň uly döwründe takminan 23 million kilometr kvadrat bolan, emma häzirki wagtda Mongoliýanyň territoriýasy diňe 1,56 million kilometr kvadrata ýetip, takminan 93,2 götürümini ýitirdi. Britaniýa imperiýasynyň territoriýasy dol giňelenne 20-nji asyryň başlaryna jemi 35,5 million kilometr kvadrata barabar. Häzirki wagtda Birleşen Kararllyk diňe 243 000 kilometr kvadratyny, ýagny takminan 99,3 götürümini ýitirdi. Emma iň köp territoriýasyny ýitiren ýurt bu Vatikan şäher döwletidir. 44 000 kilometr kvadrat territoriýasy bolan 16-njy asyryň başlaryna Parma we Bolognadan Rimin günortasyna kampaniýa sewitini çenli giňeldi. Emma häzirki wagtda diňe 44 000 kilometr kvadraty galyp territoriýasynyň 99,99 götürümini ýitirdi we dünýäniň iň kiçik döwletine öwrüldi. Şeýle videolar üçin köp rahmet çekmeli. Şonuň üçin kanalymyza agza bolmagy, videolara like basmagy we kommentariýalarda öz pikiriňizi ýazmagy ýadyňyzdan çykarma.